Gadim döwürlerde özüniň bet nişanlygy, biýgörkligi bilen adamlary gorkudýan, ýöne akly paýhasy bilen hemmeleri hayran edýän bir ýigit bar eken. Oň ady Ezop eken. Şol ýurduň iň owadan denanlarynyň biri Ezopyň ýanyna baryp, "Ezop, beýle akylly bolýan bolsaň, aýtkany denanlar hakynda näme diýýäň?" diýipdir. Denanlar hakynda? Men üçin denanlar iki topara bölünýär. Olaň birinji topary bizim ugrumyzda jan terek bolýarlar. Ikinji topary bizi öz ugurlaryna jan terek edýärler. Ýöne men olaň diňe birinji toparyny tanaýan diýipdir. Ezop, sen ugrumda da jan terek bolýarmamy? Hawa. Men ugrumda da jan terek bolýan bar. Ol men ejemdi diýip Ezop jogap berdi.